Girdeçileri arttırılı deyip döwlet başlanmadan nıqtadı. Şeýle-de döwlet başlanmada ýurdumyň neft gaz puwdugyny giňerim bilen ösürmek we onuň halkara energetika ulgamyny işin goşulmagyny gönükdirilen siýasatyň ösürlikli durmuşa geçirilýänini bellädi. Şeýle neft gaz puwdugyny ösürmek, nefti we tebii gazy gaýtadan işemäge ýöretirişdirilen täze döwür we toplumlary gurmak, geologiýa gözleg işini kämilleşdirmek bilen bagly işlere aýratyn üns berildi. Hormatly prezident Serdar Berdimuhamedowyň belleşi ýakyny Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň esasy tapgyry bolan arkadan ak ýol bilen Serhedabad Hirat gaz geçirjisiniň gurulşyna batylga berildi. Şeýle-de energetika ulug aragatnaşyk puwduklaryna değişi ýeri tesgalan açylşy we gurulşyna batylga bermek dabarlary öz taryhy ähmiýeti bilen täze mümkinçilikler açdy. Munyň özi gahrman arkadamyň başlangyç esasyna Türkmenistan bilen Awganistanyň arasyna hoşnutly hyzmatdaşyň barhary Washington görkezýän taryhy wakalardyr. Garaşdy ýurdumyzda innowasion önümçilikleri döretmek boýunça gurulşyk we senagat toplumynda uly işler amala aşylýar. Gurulşyk senagat toplumynyň kuwatyny artyrmak, bu gurda hususy ýeşewliň önümçilik binýadyny ösürmek üçin zerur şertler döretýär diýip döwlet başlanmada aýtdy. Himiýa senagatyna täze önümçilikler döretmek boýunça da netijeli işler durmuşa geçirilýär. Ýurdumyň halkalayyn energiýa ulgamyny birleşdirmek boýunça da netijeli işler amala aşyrly. Ýurdumyň halkalayyn energiýa ulgamyny birleşdirmek boýunça da netijeli işler amala aşyrly. Ahal Balkan bary, ahal şeýle-de Balkan daşygy boýunça ýokary bortly asma elektrik geçirjileri işe girdildi. Bu orta içerke sarp edilemediň elektrik energiýasy bilen öpçünçiligini gowlandyrmagy mümkinçilik berýär. Watanymyzyň durly kunjaklaryny daşary ýurtlara elektrik energiýasyny iýermek üçin amatly şertleri döredýär diýip döwlet başlanmada bellädi. Biziň alparýan durmuş siýasatymyzyň netijesini ýurdumyzyň vilayatlary, Aşgabat we Arkadaş şäherleri durnukly ösürilýär. Şu ýyl gahrman Arkadamyzyň başlangyjy bilen ýurdumyzyň taryhyny ilkinji kurulan akylly şäher Arkadaş şäheriniň dawarly açylşynyň bir ýyllygy ýokary derejede geçirildi. Ýakyna Koreýa Respublikasyna geçirilen halkara sergisinde bolsa bu şäher 3 tane bayragy münasip boldy. Iň tapawutlanan akylly şäher hökmüne Arkadaş şäherine baş bayram gowşurmagy aýratyn boýsanyrjy wakadyr diýip döwlet başlanmada aýtdy. Hormatly prezident Serdar Berdimuhamedow Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhamedow we mehriban halkymyzy bu şaýatlykly waka bilen tüýsürekden gutlady we häzirki wagtda Arkadaş şäheriniň gurulşynyň ikinji tapgyrynyň dowam etdirilýänini bellädi. Hormatly prezident Serdar Berdimuhamedow milli ykdysadyýetimiziň esasy puwduklarynyň biri bolan oba hojalygy bilen bagly mesele geçip, bogdoý we paýda önürçileri ykdysat taýdan höwetlendirmek üçin şu ýylyň hasyryndan başlap bu önümden döwlet satanaş bahalarynyň ýokurlandyrylýanyny bellädi. Ýurdumyzyň zähmet söýür daýhandary watan harmana 1.400.000 tonadan gowrak bogdoý hasyryny tapşyrdylar. Şu ýyl paýdaça daýhanamyzyň tutan ýyly zähmeti bilen watan harmanda 1.250.000 tonna ak altynyň tapşyrmagy gözüňde tutulýar. Ýüpekçilik puwdugyny ösürmek boýunça öňden öýlen wezipeler netijeli durmuşa geçirilýär. Şunyň bilen birlikde döwlet başlanmada garaşdy watanymyzda ahal teki bedewlemizin tohum arasyny gorap saklamak hemde başlanyny ýetigdirler artyrmak boýunça uly işleriň alınıp berilýändigini, şeýle-de halkymyzyň milli boýsunçyna öwrülen türkmen alawaýlaryny ösürip ýetişdirmek, etşinäslik sungatyny ýetigdirler ösürmek ugruny da asly işleň durmuşa geçirilýänini bellädi. Bize tebigaty aýagly garamagy, onuň baýlyklaryny gorap saklamagy hemde köpeltmegi uly üns berýär diýip hormatly prezident aýtdy. Hormatly prezident Serdar Berdimuhamedow ykdysadyýetimiziň öňde barça puwduklarynyň biri bolan sowda toplum bilen bagly meseleler barada durup geçip, Türkmenistany önürli diýen nişany haritlamyza dünýä bazarlaryna uly islegiň bildirilýänini aýtdy. Arkadaly gahrman Serdarymyzy dokma senagatyny döwür wagtlaşdyrmak boýunça da möhüm özgörtmeler geçirilýänini bellädi. Ýokary hili haritlary önürýän toplumlary gurup, halkara ölümlerine laýyk gelýän eksport önümçiligini giňeldiýär diýip döwlet başlanmada aýtdy. Halkymyzyň meşhur haýalaçylyk sunugatyny ösürmäge de aýratyn üns berilýär. Döwlet başlanma Türkmenistanyň senagatçylar we tehliketçiler birleşmesiniň agzalarynyň durly ugurlarda iş alp bermek bilen gaýsy döwrüň içinde gowandyrjy netijeler gazanýanlyklaryny, bäsişge okyply eksporda niýetlenen ýokary tehnologik önümleri önürýän önümçilikleri, senagat kärhanalaryny döretmekde tehliketçiligiň uly paýynyň bardygyny nykdy. Biz geljekde de keçi orta we ýer tehliketçiligi ösürmäge gönderilen özgörtmeler dowam etdirer diýip hormatly prezidentimiz bellädi. Arkadaly gahrman Serdarymyz ulug we kommunikasiýalar toplumyny durmuşa geçirilýän işler barada durup geçip, bu gurda da netijeli özgörtmeler amala aşylýanyny aýtdy. Gadymy beýik ýüpek ýoluny täzeden dikeltmekde de ýurdumyzda nusgalyk işler durmuşa geçirilýär. Döwlet başlanmada bilim gomunda ruhy taýdan kämil giň dünýä garaşly ýaş nesilleri terbiyelemek boýunça netijeli işleň alınıp berilýänini bellädi. Şunyň bilen bagly hormatly prezident bizi ýurdumyzda halkara derejesine laýyk gelýän umumy bilim idaralaryny döretmegi, mektep gimnaziýalary açmak hem möhüm wezipeler hataryny görkezdi. Hormatly prezident Serdar Berdimuhamedow
Yurdumyzyň alymylygy bilen bagly mesele barada durup geçip bu gurda alma barlygyň we täze tehnologiýalaryň netijeligini ýokurlandyrmak boýunça köp işleň ýerine ýetirilendigini aýtdy. Hormatly prezident halkymyzyň saglygynyň, abadan we bagtyar durmuşynyň döwlet siýasatiniň eler tuturýan ugurlaryň berdigini ölçekdi. Sağlyk goraş ulgamyna halkymyzda dünýä ölgülerine laýyk gelýän elýeter hende ýokur ýyly lukmançylyk hyzmatlar edilýär. Ýurdumyzda arkada medisina klassy management kärhanasynyň döredilmegi bilen durly görnüşli lukmançylyk tirişdeleriniň önümçiligi ýoly goýuldy. Garaşy ýurdumyzda beden terbiýany we sportu ösürmek, raýatlamyzyň saglygyny berkitmek, sagdyn bedenli nesilleri ýetişdirmek döwlet siýasatymyzyň eler tutulýan ugurlarynyň biridir. Döwlet başçylygynda medeniýetiň we sunugatyň halkymyzyň ruhy baýlygdygyny aýdyp, ruhy gymmatlyklamagy medeni mirasymyzy aýagyp saklamakda, dünýä ýaýmakda medeniýet ulgamyna uly ornyň değişdigini beýledi. Döwlet başçylygymyz türkmen halkynyň milli ýazyrynyň matamly pragynyň doglan günüň 3 ýylygyny ören ýokary derejede bellemek, şahyryň ýadygarlygyny döretmek babata başlangyçlary öňe sürendigini aýtdy. Şunuň bilen baýlykda döwlet başçylygymyz matamly pragynyň doglan günüň 3 ýylygy münasibetli oktyabr aýyna geçiljek döwlet we hökümet başçylarynyň halkara forumynyň Änew şäheriniň 2024-nji ýylda Türkiýe dünýäsiniň bedeni paýtagty diýilip aglan edilmeniň şäherine guruljak beýleki giňerimli çäreliň dünýä ýurtlary bilen dost ogyny gatnaşyklamady hasam ösürjekdigine bergana bildirdi. Hormatly prezident we döwletimiziň Birleşik Milletler Guramasynyň bilim, alim we medeniýet meseleleri boýunça ýürütülüşdirilen tüzümi, ýagny UNESCO bilen netijelik gatnaşyklary aýratyn ähmiýet berýändigini ýaňlady. Belenşäli dünýä döwletleri bilen deň hukukly we özara behbetli gatnaşyklary ösürmek döwletimiziň daşary siýasatynyň esasy ugurlarynyň biridir. Birleşik Milletler Guramasyny tarapyndan iki gezek ikrar edilen we konstitusiýamyzda hemýeşilik berkidilen oňyn betarapligymyzdan uguralyp, biz ähli döwletler awrely halkara guramaları bilen hyzmatdaşlygy ösürmek we berkitmek boýunça zerur tagallar edýär diýip döwlet başçymyz nagtady. Şunuň bilen baýlykda biz dünýä bileşigi bilen geljek 2025-nji ýyla ören möhüm taryhy we şanly senäni Türkmenistanyň hemýeşilik betaraplygynyň şanly 30 ýyllyk bayramyny ajaýyp wakalar uly üstünlikler bilen garşylamaga häzirden düýüklü taýýarlyk görmelidir diýip hormatly prezident nagtady. Döwlet başçymyz Türkmenistanyň meşetiniň işi bilen bagly mesele barada durup geçip milli parlamentiň raýatlaryň kanuny behbetlerini goramak, ykdysadyýetimiziň puwdaklaryny ösürmek babata netijeli işler alp barýanyny beledi. Belenşäli berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe biziň ýolumyz bagtyarlygyň berkararlygyň ýoludyr. Geçmişimizde şu günümizde we geljegimizde berk baglanşdyryp, biz mundan beýlegen bu ýol bilen anamly öňe gideriz. Azwelikde we betewlikde ýurdumyzy ösürmek boýunça gahrman arkadamyzyň başyny başlan döwletlilik ýoluny anamly dowam etdirer diýip döwlet başçymyz nagtady. Türkmenistanyň halk maksadatynyň beşetini beýan eden ösüşlerimiz we täze maksatlarymyz biziň öňümizde uly wezipeler goýýar diýip hormatly prezidentimiz beledi we mehriban halkymyz bilen bilelikde tutun ýerli zähmet çekip geljek ýyl üçin belenen sebäpleri de awry bilen ýetiljakdigine berk bildirdi. Goý garaşy döwletimiziň dünýädäki at awry mundan beýlegen belent bolsun. Ýaşasyn berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwri, ýaşasyn garaşy hemýeşilik beýtarap Türkmenistan diýip döwlet başçymyz çykyşyny jemledi. Hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň hökümet tarapyndan ýerine ýetirilen işler hemde geljek ýyl üçin beýlemeler barada çykyşy uly üns bilen diňlenildi we dowamly el çarpışmalary bilen garşylandy. Türkmen halkynyň milli ýetiri hormatly prezidentimizden zähmetde gazanan üstünlikleri bilen tapawutynyň ýurdumyza graýatlaryny Türkmenistanyň garaşylyk bayramy münasibetli döwlet syýlaglary bilen syýlaklamak hakynda şeýlede garaşy diýarmyzy toplumlaryň ösürmek baradaky resmi namlara gol çekmegi haýyş edildi. Döwlet başçymyz ýygnanyň el çarpışmalary atyny değişler resmi namlara gol çekdi. Şunuň bilen birlikde halk maslahatynyň beşetini däp bolşaýaly hormatly ýaşlarymyzy we enemämalymyzy münasip bolan syýlaglary gowşurly. Meşetiň çeklerini Türkmen halkynyň milli ýetiri arkadaly gahrman serdarymyza her welaýetden Aşgabat we arkada şäherlerinden hormatly il ýaşulsy diýen ady we zenan kalby orjiny münasip bolan adamlara syýlaglary gowşurmagy haýyş bilen ýözenildi. Hormatly prezident Serdar Berdimuhamedow Türkmenistanyň hormatly il ýaşulsy diýen adam münasip bolan ýaşyl netin wekillerini hemde durly ulgamlarda çeken asyl zähmeti ýaşary watançylyk we halkymyzyň belend ruhy ahlak gymmatlyklary ruhyna terbiýelenlik üçin zenan kalby orjiny münasip bolanlara syýlaglary dabarly ýagdaýda gowşurdy. Hormatly ýaşlar we mehriban eneler münasip bolan syýlaglaryny boýsunç duýgusy bilen kabul edip, özleriniň zähmetine berilen ýokary bahy hemde gahrman arkadamyzyň we arkadaly gahrman serdarymyzyň mehriban halkymyzyň abadan we bagtyar durmuşy barada edilýän ýadusyz aladaty üçin tüýsürekden goşşalyk bildirdiler. Soňra Türkmenistanyň gahrmany diýen adam münasip bolanlara syýlaklamak dabarasy boldy. Hormatly prezident Serdar Berdimuhamedow meşete gatnaşylyň el çarpışmalary asyny garaşy döwletiniň arkalaşynyň önümçilik alma tohumçylyk asosiýasiýasynyň prezidenti, garaşy döwletiniň arkalaşynyň tohumçylyk meselleri boýunça hökümet ara
Tara Utgoşturcu Gegeşinin başlığı, Obu Hocalık ilimlerinin doktoru akademik Ivan Ivanovich Kuzmina, Türkmenistan'ın halk artisti Mağtumul adnaqı halkara bayrağın iyisi Ani Cemal Saparovna Nur Muhammedova ve meşhur heykeltaraş, Türkmenistan'ın halk suratkeşi Sarat Babayev döwletimizin iň ýokary sylagyny dabarly ýagdaýda goşurdy. Akademik Ivan Ivanovich Kuzmin ýokary sylag üçin sag bolsun aýdyp, häzirki wagtda okun ösýän Türkmenistanyň gazanýan üstünliklerini haýran galýanlygyny beýan etdi we ýurdumyzyň hökümet tarapyndan giň halkara hyzmatdaşlygyny ösürmek üçin döredilýän ajaýyp şertler üçin tüýsürekden hoşçalyk bildirdi. Öz nowbatyny Türkmenistanyň gahrymany diýen belit adam nasip bolany Ani Cemal Saparovna Nur Muhammedova we Sarat Babayev döwlet başçylygynda ägirt uly hormat sarpasy üçin tüýsürekden hoşçalyk bildirip özleriniň zähmetine berilen şeýle ýokary bahanyň olary mundan beýlekde tutan gele zähmet çekmäge ruhlandyrýanlygyny, rowaşyk we hemme taraplan ötüş ýoly bilen anamly öňe barýan garaşy Türkmenistana bolan söýgüsini we boýsunçyny hasam artdyrýanlygyny aýtdylar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe halkymyzy belet maksatlara ýetmek ugruna ihlasly zähmet çekýär. Türkmen halkynyň milli lideri beşi gatnaşçylary jemleçe sözü bilen ýüzlenip, Türkmenistanyň halk maslahatynyň beşisinde ören möhüm soraglaryň aranyp maslahatlaşylandygyny hemde prezident maksatnamasyna laýyklykda geljekde öňdürýän wezipeleň kesitlenendigini beledi. Gahrman arkadamyzy ähli halk forumunyň gün tertibine gerdilen soraglary aralyp maslahatlaşmaga işçen gatnaşanlyklar üçin ýygnananlara minnetdarlyk bildirip biziň kabul eden milli maksatnamalymyzyň baş maksady garaşsyz hemişelik beýtarap ýurdumda mundan beýlegem gülüdip ösürmekden ibaretdir diýip beledi. Halk maslahatynyň başlygy meclisiň jemini jemläp berkarar döwletimiziň mundan beýlegem güllä ösüşini öpçün etmekde, batyar durmuşyny gazanmakda uly wezipeleň öňde durýanlygyny beledi we amala aşyrýan bu giňerimli we tutumly işlere ýurdumdan her bir raýatynyň agzybirlikde jebitlikde gatnaşyp münasip goşun goşuk onu berk anamelerdi. Gahrman arkadamyzy ýygnananlara berkarar watanymyzyň mukaddes garaşlygynyň 33-çylyk bayramy bilen ýene bir gedek tüýsürekden gutlap, hemmelere berk çansalyk awadan we batyar durmuş ýurdumyzyň mundan beýlegem güllä ösmek ugruna alp barýan işlerini täze üstünlikleri arzu etdi. Gahrman arkadamyzy halk maslahatynyň gün tertibine gerilen soraglaryň aranyp maslahatlaşylandygyny aýtdy. Bugün hem arkadaly gahrman serdarmy tarapyndan bir neçe ýyl behwetli döwlet ähmiýetli permanlar kabul edildi diýip gahrman arkadamyzy bellädi. Bu permandan ilkinjisi hem geljek ýylyň halkara parahatçylyk anaşmak ýyly diýilip eglan edilmek bilen bagly. Şundan hem ugralyp käbir setirleri galama geçirdim diýip aýtmak bilen gahrman arkadamyzy Türkmenistan parahatçylyk we anaşmak watany atly goşgusyny okap berdi. Parahatlyk geljege iň mukaddes mirasyr, ömürleriň manysy söýgü, mehr, ihlasy, adam zadyň arzu we awatlygy telwasyr, külli insan hakyna belin maksat tutany Türkmenistan parahatlyk anaşmak watanylyp goşguda belinilýär. Sözüniň ahyryna halk maslahatynyň başçy Gurbangul Berdimuhammedow türkmençilikde aýdylan köp nakyllaň bardygyny ýatladyp, olaryň käbirini okap berdi. Türkmen halkynyň milli lideri Gurbangul Berdimuhammedow Türkmenistan halk maslahatynyň meclisini ýapyk diýip eglan etdi. Maslahat köşkünü Türkmenistanyň döwlet senatynyň owazy belindden ýanglandy. Halk maslahatynyň meclisi tamamlanandan soň Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyzy hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow mukaddes garaşlygymyzyň 33-çylyk bayramy şeýle-de umumyly forumda kabul edilen halkymyzyň bagtyar durmuşyny we ýurdumyzyň täzeşikli ösüşini öpçün etmäge gönükdirilen möhüm çözgütleri bilen gutlady. Soňra döwlet başçylary meclisiň başlygy ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatyrlary ýurdumyzyň harby hukuk goraýjy edaralaryň ýolbaşçylary tüýsürekden gutladylar. Belen şeýle ýokary derejede geçirilen Behim Paýhas ummany magtumul Praga ýylynyň möhüm wakasyny öwrülen halk maslahatynyň meclisi mehriban halkymyzy täze zähmet ýeňişlerini ruhlandyrdy. Şeýle giň möçörle çäre jemgyýetimiziň mundan beýlekde jebitleşmegine oňyn täsir edip berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň beýik maksatlarynyň üstünlikli durmuşa geçirmegine ýardam edýär. Hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow gutlaýlar we hoş niýetli sözler üçin minnetdarlyk bildirip hemmeleri ýetip gelýän bayramçylyk bilen tüýsürekden gutlap, olary iziz watanymyzyň güllä ösmek ugruna alp barýan jogapkärli işine täze üstünlikleri arzu etdi. Uru Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbangul Berdimuhammedow o wagtçylyk ekinleriniň tohumçylygyny ýetilen sebäpler we öňde durýan wezipeler atly halkara forumuna gatnaşan we Türkmenistanyň iň ýokary döwlet sylygyna münasip bolan garaşy döwletleriň arkalaşynyň tohumçylyk meselleri boýunça hökümet ara utgoşdurjy geňeşiniň başlygy Kuzmini kabul etdi. Ola ilki bilen wagt tapyp kabul edenlik hemde Türkmen topragyna bildirilen mehmançyllyk üçin gahrman arkadamyza hoşçalyk bildirip Türkmenistanyň halk maslahatynyň beşetiniň
gurmaçylyk derejesine ýokary baha berdi. Bu ýerde türkmen halkynyň agdybirligi jebisi we bir maksada gulluk etmäge bolan gyzyklanmasy aýdym görünýär. Közmen Türkmenistanyň Owa hojalyk ilmi barlygy institutlarynyň alimläriniň tagallasy bilen bugdaýyň täze işini taýýarlanan Serdar Arkadag Pragy sortlaryny ýokary baha berdi. Gahrman Arkadamyň mehmany münasip bolan belen derejesi bilen ýene bir gezek mübareklep, oňa mundan beýlegem uly üstünlikleri arzu etdi. 25 sentýabrda Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň we hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyň gatnaşmagynda muqaddas garaşdyrmyň 33-çylyk we Türkmenistanyň halk maslahatynyň beýjeginiň üstünlikli geçmek münasibetli Türkmen wäşiniň ruhy meçhidine sadaka berli. Türkmen wäşiniň ruhy meçhidiniň ýanyna hökümetiň öňünde Gahrman Haji Arkadamy hemde Arkadaly Haji Serdarymyň mehirli garşylandy. Ilki bilen bu ýerde Türkmen halkynyň milli lideri halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhamedow hemde hormatly prezident Serdar Berdimuhamedow meçhidin ýanyna hökümete ýadygar we gül destesini goýdular. Soňra Türkmenistanyň meçhidiniň başlygy, ministrler kabinetiniň başlygy ornmatarlary, ministrler kabinetiniň ýanyna uly we kommunikasiýalar agentliginiň baş direktori, ýordamdyň ministrlikleriniň hemde puduklaýyn dolanyş edaralarynyň, harby we hukuk goraýjy edaralarynyň şeýle-de ýordamyzdaky diplomatik wekilhanalaryň we halkara guramalarynyň ýolbaşlary ýadygarlyga gül destelerini goýdular. Soňra Türkmenistanyň müftisi ötün geçen merhumlary Türkmenistanyň ilkinji prezidenti Saparmurat Niyazow hatiralap aýat doga okudy. Soňra Gahrman Arkadamy daşar döwletiň ýordamyzdaky diplomatik wekilhanalarynyň ýolbaşlary bilen suhbatlaşýarly. Gahrman Arkadamy Türkmenistanyň halk maslahatynyň beýjeginiň ýokary guramaçylykly geçirilendigini bellädi. Munyň özi milli demokratiýanyň dawarlanýanyny görkezýär. Hormatly prezidentimiň täşiriklarynyň ugranyp ýordamyzy hemme taraplaryň ösürmek ugruna dünýä döwletleri bilen ýakyn we işin hyzmatdaşyň anyp berilýändigini bellep, Gahrman Arkadamy dolu ıhtiyarly wekillere şeýle möhüm çärelere ýetigderli gatnaşýanlyklary üçin minnetdarlyk bildirdi. Ýetçiler öz gezegine berilen sadakanyň Allahyň dergähine kabul bolmagyny dileg etdiler hemde Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamy we hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymda tüýsürekden hoşçalyk sözlerini beýan etdiler. Soňra Gahrman Haji Arkadamy we Arkadaly Haji Serdarymyz kömetiň aşaky gatyna düşdiler. Bu ýerde ýordamyzyň müftisi Türkmenistanyň ilkinji prezidentini hemde onuň ýakynlaryny hatiralap aýat doga okudy. Türkmenistanyň müftisi aýat doga okap ýaşy dilekler edenden soň Türkmen halkynyň milli lideri we döwlet başçylaryny kömetden çykyp Türkmen wäşiniň ruhy meçhidine bardylar. Gahrman Arkadamy we Arkadaly Gahrman Serdarymyz ýol ugruna awatlaýyş we awadanlaşdyryş işleri geçirilen meçhidin benägerlik aýratynlyklaryny we onuň ýanyşyk ýerleriniň awadanlaşdyrylyşyny synadiler. Bir wada 10 000 adamyň namazy durmagyny niýetlenen meçhidin awatlaýyş awadanlaşdyryş işleri Arkadaly Gahrman Haji Serdarymyň tagallalary bilen amal aşyrly. Munyň özi berkirar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe halkymyzyň milli däp desurlarynyň milli asly ýörelgeliň münasip dowam etdirilýändiginiň aýdym beýanydyr. Meçhidin daşky görünüşine bolşy ýaly onuň içki tymarlaýyş işlerinde de gymmat bahaly gurulşyk we bedek serişdeleri ýokary derejede peýdalandypdyr. Türkmenistanyň müftisi Muqaddas Gurhandan aýat doga okap ýaşy dilekler etdi hemde awadanlaşdyryş işleri geçirilen meçhidde adamlaryň namazy kılmak üçin döredilen amatly şertler üçin ähli dinarlaň adynyň hoşçalyk bildirdi. Soňra Gahrman Haji Arkadamy we Arkadaly Haji Serdarymyz ähli ötün geçenlerimizi ýatlap berilýän sadaka gatnaşdylar. Türkmen halkynyň milli lideri sadaka gatnaşanlary ýüzlenip, Gapçak meçhid toplumyna sadaka berilýändigini aýtdy hemde agzybira taňry bir diýilişi ýaly ýokary derejede Türkmenistanyň halk maslahatynyň beýjeginiň geçirilendigini bellep, maslahaty hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyň garaşyny bagyp bir tarap ýordamyda durmuş ykdysat aýdan ösürmäge, raýatlamyň hal ýagdaýyna hasam gowlanyrmagy öňtürlen ýurt bähwitli ýeşer giňden beýan edendigini, ýordamda ösürmekde öňümizde duran böhüm wezipeler kesgitlendigini aýtdy. Türkmen halkynyň milli lideri sözüni dowam edip bugün ötün geçenlerimizi Türkmenistanyň ilkinji prezidenti merhum Beýik Saparmurat Türkmen wäşini ýatlap sadaka berilýändigini bellidi. Soňra Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başçy Gurbanuly Berdimuhamedow Türkmenistanyň müftisine teberek çykyp bermegini haýyş etdi. Türkmenistanyň müftisi Muqaddas Gurhandan aýat dogalary okap teberek çykdy. Şunu öz ýerli döwletimiziň geljekde de gülläp ösmegi, halkymyzyň hemişe agzybir bolmagy, öňde goýulan belent maksatlary ýetilmegi, watanymyzyň erkinligi we garaşlygy ugruna şehit bolanlar hemde Gahrman Arkadamyň mehriban kıwlasy we käbesi, hormatly prezidentimiziň atasy we enesi Mälik Guly aga hemde oglawat eje ýatlandyp, olaryň ýatan ýerleriniň ýagty jaýlarynyň cennet ruhlarynyň şat bolmagy dileg edildi. Soňra sadaka gatnaşanlary nahar çekildi. Sadaka gatnaşçylary türkmen naharlaryndan
zatlı tagamlar hödürlenirli. Dul tagam dadilenden soň gahryman arkadamy sadaka gatnaşanlary ýüzlenip, Türkmenistanyň müftüsiniň aýyt töwür edip bermegini sorudy. Türkmenistanyň müftüsi aýyt töwür edip ýurdumyza gahryman hajy arkadamyzyň başyny başlan beýik maksatlarynyň arkadaly gahryman hajy serdarymyzyň ýolbaşlygyny, munun beýlekde üstünlikle amala aşyrmagyny, Türkmenistanyň beýik garaşlygynyň geljekde de berkden berk pogtolunmagyny we mehriban watanymyzyň awadançylygynyň halkymyzyň bagtyar durmuşynyň öpçün edilmegini göňtürlen asly ýeşariň rowaşlyklara beslenmegini beýik beri bardan dileg etdi. Sonra Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy sadaka gatnaşçylary bugün ene hemmemiz bilelikde part işini etdik. Ötün geçenlermede ýatlap sadaka berdik. Berilen sadakalar, edilen doga dilegler beýik beri baryň dergähine kabul bolsun. Goý arkadagy gahryman serdarymyzyň başlandygyny ýurdumyz asudy, mukaddes ojaklary awadan, sajaklary rızkyl bereketli bolsun diýip ýüzlenip arzu dileg etdi. Sadaka vermek ýaly asyl we mukaddes desuryň berjä edilmegi tamamlanandan soň Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow hemde hormatly prezident we arkadaly gahryman serdarymyz sadaka gatnaşçylary bilen behirli goşuşyp bu ýerden ugradylar. 26 sentýabrda hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow bütün dünýä etnosport konfederasiýasynyň başlygy Bilal Erdogany kabul etdi. Döwlet başçylygynda mehmany gadim türkmen topragyny kabul etmäge, ören şatlygyny aýdyp, oňa toý şatlygyny paýlaşmaga ýurdumyza gelen üçin minnetdarlyk bildirdi. Mehman wagt tapyp kabul eden üçin hoşçalyk bildirip, hormatly prezident bizi ýurdumyzyň garaşlyk bayramy bilen tüýsürekden gutladyk hemde Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoganyň mehirli salamany hemde türkmen halkyna awadançylyk we rowaşlyk baradaky iň gowy arzularyny ýetirdi. Hormatly prezident bizi öz nowatyny Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoganyň mehirli salamany we berkjan salyk hemde awadançylyk baradaky iň gowy arzularyny beýan etdi. Belenşäli Türkmenistan bilen Türkiýanyň köp asyrlyk dostlugyny gatnaşyklary baglanşdyrýar. Bu bolsa häzirki döwürde ýokary derejede anyparlayan döwletary hyzmatdaşynyň häzin pogtolundyrmagyna berk esas bolup hyzmat edýär. Doşuň dowamynda geçen döwrüň içinde döwletary gatnaşyklaryň deň hukuklylyk özara hormat goýmak, anaşmak we berek-bereke gollaw bermek esasyny işçiň ösdürilenligi we kämilleşdirilenligi ynykdy. 26 sentýabrda hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow bu kampaniýasynyň baş direktorynyň ornatary Edward Boyega we bu kampaniýanyň dolanyrçylar geňeşiniň agzasy William Boyega we Boyeg Bateman International kampaniýasynyň ýolbaşçysy Pierre Erikson Andreni kabul etdi. Meşhur Fransuz kampaniýasynyň ýolbaşçylary wagt tapyp kabul eden üçin hoşçalyk bildirip, döwlet başçylygynda milli bayram ýurdumyzyň garaşlygynyň 33 ýyllyk bilen tüýsürekden gutladylar we ähli türkmen halkyna bagtyarlyk, parahatçylyk hemde rowaşlyk arzu etdiler. Ýeşen ýagdaýda geçen doşuň dowamyny anaşmak we özara behwitlik esasyny guralýan köp ýyllyk hyzmatdaşlygy mundan beýlekde ösürmek meselelери aranyp maslahatlaşylyp, 26 sentýabrda hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow Russiýa Federasiýasynyň Возрождение kampaniýasynyň ýolbaşçysy Igor Bukatyny kabul etdi. Ýeşewir gadymy türkmen topragyny bildirilen mehmançylyk we mehirlik kabul edilen üçin tüýsürekden hoşçalyk bildirip, döwlet başçylygynda umum milli bayram Türkmenistanyň garaşlygynyň 33 ýylygy bilen gutlady. Doşuň dowamynda hormatly prezident we Russiýanyň kampaniýasynyň ýolbaşçysy hyzmatdaşyň häzirki ýagdaý barada pikir açdylar. Şunuň bilen baglyqda Возрождение kampaniýasynyň ýurdumda ykdysadyýetini ösürmäge we onuň guruluşy hemde senagat kuwwatyny artdyrmaga uly goşun goşýanlygy belenildi. 26 sentýabrda hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň Klass kampaniýasynyň paýdalar jemgyýetiniň başlygy, German ykdysadyýetiniň günügur komissiyanyň başlygy hanym Katarina Klass Mülhäuser kabul etdi. Mehman doşlukda iki taraplaryň hyzmatdaşyň geljegine aralyp maslahatlaşmaga döredilen mümkinçilik üçin tüýsürekden hoşçalyk bildirip, döwlet başçylygynda Türkmenistanyň garaşlygynyň 33 ýylygy bilen gutlady we ähli türkmen halkyna iň gowy arzularyny beýan etdi. Belenşäli Germaniýa ähli ulgamlarda diýen ýaly Türkmenistanyň mühim hyzmatdaşlarynyň biri bolup durýar we Klass kampaniýasy köp ýyllaryň dowamynda ýurdumyz bilen netijeli hyzmatdaşlyk edip gelýär. Sowda ykdysady gatnaşyklaryň netijeli gurallary ýoly goýuldy. Ýeşew toparlarynyň arasyna gatnaşyklaryň ösürilýär. Maýa goýum hyzmatdaşlygy höwüslenilýär. Doşuň dowamynda şeýle senagat obu hojalygy, bank uly kommunikasiýalar ulgamlaryny döwletary hyzmatdaşlygynyň anyparylýanlygy belenildi. 26 sentýabrda türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow Türkiýe Respublikasynyň prezidentiniň ogly bütün dünýä etnosport konfederasiýasynyň başlygy Bilal Erdogany kabul etdi. Gahryman arkadamyzy mehmany mehirli mübareklep ony watanymyzyň mukaddes garaşlygynyň şanly 33 ýyllyk bayramynyň geňden belenilýän günlerinde gadym we mehmançylyk türkmen topragyna kabul etmäge ören şatlygyny aýtdy we şanly sene münasibetli guralýan
dabarlar gatnaşyp türkmen halkynyň şadlygyny paýlaşýan üçin oňa minnetdarlyk bildirdi. Mehman wagt tapyp kabul eden üçin tüýsürekden hoşçalyk bildirip türkmen halkynyň milli liderini Türkmenistanyň garaşlyk güni bilen tüýsürekden gutlady we Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğanyň mehirli salamyny we halkymyza abadançylyk we waşyk baradaky iň gowy arzularyny hemde şanly sene münasibetli aýdan gutluglaryny ýetirdi. Öz nowatyny Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Türkiýe Respublikasynyň prezidentine mehirli salamyny hemde berkçän salyk we abadançylyk baradaky iň gowy arzularyny beýan etdi. Söhbet öşür häzirki döwürde iki dowlukly ýurdun arasyna siýasy diplomatik, sowda ykdysady we medeni sanperwer uglarda gatnaşyklaryň ýokary derejede anyp barlyanyny kanagatlanma bilen belediler. Halklarymyzyň umumy medeni ruhy mirasy we gymmatlyklary iki taraplaryň gatnaşyklaryň potolandyrylma we giňeldirme üçin berk esas bolup durýar. Soňra gahrman arkadamyz mehmany türkmen halkynyň milli boýsunçyny öwrülen alabay güjüjeklerini bayramçylyk sowgady hökmüne goşurdy. Bilal Erdoğan alabaylar aýratyn hormat duýgusy bilen kabul etdi we gahrman arkadamyza iki dogany halkyň arasyna hem taraplaryň gatnaşyklanyny öwrülen alabaylary sowgat beren üçin tüýsürekden hoşçalyk bildirdi. 20Fransiýaly hyzmatdaşlary täze Arkadaş şäherine gurulýan Lukmançylyk klasterynyň binalarynyň gurulşygyny we olaryň enjamlaşdyryşyna gatnaşmaga çagyrdy. Ýeşewler özlerine bildirilen ýokary anam hemde hemme taraplaryny golluk üçin tüýsürekden hoşçalyk bildirip, ýoly goýulan özara bägwitli netijeli hyzmatdaşyň geljekde de üstünlikli ösüriljekdigini anam bildirdiler. 26 sentýabrda türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedowyň Germaniýanyň Klass kompaniýasynyň paýdalary jemgyýetiniň başlygy German ykdysadyýatynyň günnäger komitetiniň başlygy Katrina Klaas-Mühlhäuser bilen geçiren dowuşygynyň barşynda özara bägwitli hyzmatdaşlygymyň belägem ösürmek mümkinçilikleri arandyp maslahatlaşyldy. Mehman dowuşmaga dörülen mümkinçilik üçin hoşçalyk bildirip gahrman arkadamyzy Türkmenistanyň garaşlygynyň 33 ýylyk bilen tüýsürekden gutladyk hemde ähli türkmen halkyna mehirli gutluglaryny we iň gowy arzularyny beýan etdi. Hanym Katrina Klaas-Mühlhäuserň belleşäli Klaas kompaniýasy ýordamy bilen dowam edýän köp ýyllyk hyzmatdaşlygy boýsunýa we ýoly goýulan netijeli ýeşewli gatnaşyklaryny giňeltmäge üýtgöwsiz gydyklanma bildirýär. Gahrman arkadamyzy Gurbanguly Berdimuhammedow mehmany mehirli mübareklik hemde gutluglar we hoşnýetli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, onuň bu gedekki saparynyň Türkmenistan bilen Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň arasynda sowda ykdysady hyzmatdaşlyk oturlandyrmakda möhüm edem boljukdygyny, şeýle Klaas kompaniýasynyň türkmen bazaryna alp barýan işlerini täze terge berjekdigini anam bildirdi. 26 sentýabrda türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow John Deere kompaniýasynyň Merkezi Aziýada strategik hyzmatdaşlyk ösürmek boýunça prezidenti Çabalayka bilen dowuşdy. Mehman dowuşmak hemde Türkmenistanyň garaşlygynyň 33 ýylyk münasibetli geçirýän bayramçylyk dawarlaryna gatnaşmaga dörülen mümkinçilik üçin hoşçalyk bildirip, gahrman arkadamyzy bu şanly sene bilen tüýsürekden gutlady hemde ähli türkmen halkyna iň gowy arzularyny beýan etdi. Şunu John Deere kompaniýasynyň biziň ýurdumyz bilen köp ýyllyk hyzmatdaşlygy boýsunýanlygyny ýagtyldy. Söhbetdeşiň dowamynda Amerikan kompaniýasynyň ýurdumyzyň owasynaga toplamynyň öňden gelýän hemde ygtybarly hyzmatdaşlarynyň biri bolup durýanlygy kanagatlanma bilen bellenildi. 20 sentýabrda Türkmenistana baş bayram garaşlyk güni uludan toýlandy. Bu bayram halkymyzyň belent ruhunyň agzy birliginiň jebetliginiň we onuň ägirli döreçil kuwwatynyň rowaşlygyň we güllebetişiň täze tepkitlerine tarap önemli gadamlarynyň üstünliklere beýlenýändiginiň aýdyň nyşanydyr. Her bir şanly tenäne ajaýyp tähmet ýeňişleri, dawarlar bolsa ýokary ruh belentlik bilen garşylamak asylly däwe urly. Bayramçylyk çäreleri garaşlyk binasyna gül goýmak dawarasy bilen başlandy. Bu çäre hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow
hem gatnaşdy. Taryhy hakyda döwletligimiziň binýadydyr. Ata-babalarymyzyň geçmişi bolmadyň geljegi bolmaz diýip aýdanlaryna eýirýän halkymyzy asyrlar boýy ösüp barýan ýaş nesli öz taryhyny hormat goýmak ruhyny terbiýeläpdir. 33 ýyl mundan o zulmy Kudüs garaşlygyny gazanan ýurdumyzy täze döwre gadamasy. Munyň özi biziň häzirki üstünliklerimiziň ýetin bilen tepkitlerimizin berk binýadyna öwrüli. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow baş bayramyň öňsirasine geçirilen Türkmenistanyň halk maslahatynyň beşetini eden çykyşynda garaşlyk ýyllaryna ýurdumyzyň bilen tepkitlere ýetinligini aýtdy. Garaşlyk hemişelik betarap döwletimiziň adawryny ýokary derejäge ýetiren türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadamyzyň beýik başlygyşlaryny döwletli tutumlary bilen watanymyz kuwatly döwlete öwrülip, bu ajaýyp günler merdany ata-babalarymyzyň halkymyzyň erkinlik hemde garaşlyk uğruna köp asyrlyk görüşlerde görkezen edermenligine baky hormat sarpany alamatlanýar. 27 sentýabrda Türkmenistanyň garaşlygynyň 33 ýyllyk bayramy giňden belenildi. Ol hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň başçylygynda döretmek, öňe gidişlik we gülle bitiş ýoly bilen anamly öňe barýan watanymyzyň taryhynda ykbal çödüji seni bolup durýar. Asly däwe görä milli senenamamyzyň şanly senesi münasibetli esasy dawarlar, toýly we synnaky köp sanly mehmanyň gatnaşmagynda döwlet minber toplumynyň öňündäki meýdançada ýaýbanlanyrly. Däp boýunça bayramçylyk çäresi dawarly harby ýörüş bilen badalgaldy. Onuň dowamynda watanymyzyň gorunç kuwaty, halkymyzyň parahat we asuda durmuşynyň mukaddes hereketlerimiziň hemde garaşlygymyzyň gazananlarynyň gorugyny duran türkmen eskerleriniň ýokary hüner usatlygy, başarjylygy görkezildi. Gorunmak ministri Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň sekretary Günnugdaýew, Türkmenistanyň prezidenti ýurdumyzyň ýaraly goýşarynyň benen serkerde başly goşun generali Serdar Berdimuhammedowa ýüzlenip, watanymyzyň garaşlygynyň şanly 33 ýyllyk bayramçylyk münasibetli dawarly harby ýörüşe başlamagy ruhsat bermegini haýyş etdi. Döwlet başçylygymyzy gözden geçirişe başlamagy ruhsat berdi. Azbyr we jewet halkymyz ýurdumyzyň baş bayramyny watanymyzyň mukaddes garaşlygynyň 33 ýyllygyna aýratyn ruh welentlik we şadlyk bilen garşylady. Däp boýunça bayramçylyk dawarlary harby ýörüşden başlandy. Onuň dowamynda watanymyzyň gorunç kuwaty, halkymyzyň parahat we asuda durmuşynyň mukaddes hereketleriniň hemde garaşlygymyzyň gazananlarynyň gorugyny duran türkmen eskerleriniň ýokary hüner usatlygy we başarjylygy görkezildi. Mukaddes togumyz asuda asmanymyzda belentligi bilen parlap, hakyky watançylyk we watanymyza çeksiz söýgü, halkymyzyň belent durajak ruhy ýaly mezemet gymmatlyklary alamatlanýar. Garaşlygyň bütün dünýäde belent awraýdan peýdalanýan kuwatly okuny ösýän döwletiň ýetwarly binýadyny emele getirenligini anamly aýtmak bolar. Häzir milli goşunymyzyň harby gullukçylary asylyň dowamynda toplanyp, häzir günleri ýetirilen şöhretli däpleri mukaddes saklamak bilen birlikde ata-babalarymyzyň öwüt ünlülerini we parlaklaryny eş ýüzüne tasdiklaýarlar. Watan gorugçylary döwletimiziň hemişelik aradasyna münasip jogap edip, iň täze tehnikalary usatlyk bilen erkedip, söwesçiň taýýarlygyň ýokary derejesini görkezýärler. Munyň aýdyň suwutnamasy hökmünde ýetigderli geçirilýän turgenleşik okuwlaryny harby syýasat aýdan terbiýelemek, beden taýýarlygyny kämilleşdirmek boýunça çäreleri görkezmek bolar. Harby gullukçylygyň bilimiň we ilmiň gazananlary esasyna hüner usatlygyny ýokarlandyrmak şeýle-de ýaş eskerleri watany çeksiz söýgü ruhyny terbiýelemek Türkmenistanyň prezidentiniň döwlet syýasatynyň möhüm ugurlarynyň biridir. Garaşlyk ýerlerine ýurdumyzda BTW harby bilim ulgamy döredildi. Onuň esasy wezipesi häzirki zaman tehnikalaryny we enjamlaryny dolandyrmak başladyklaryny elalýan serkerdelen ýaş neslini kemale getirmekden ibaretdir. Türkmenistana mylaşylýan harby özgörtmelik netijesini ýurdumyzyň harby hukuk goraýjy edaralarynyň ähli kysymly goşunlary, täze tehnikalar we enjamlary bilen öpçün edilýär. Olaryň madde enjamlaryň binýady pogdalanyrlar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ýurdumyzda türkmen halkynyň milli lideri Gurbanguly Berdimuhammedowyň başlangyjy bilen ýaýbanlandyrylan hemde hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow tarapyndan üstünlikli dowam etdirilýän toplumlaryň harby özgörtmeliň çäklerini ýaragly goýuşlan gorunç ukyby hemme taraplaryň pogdalandyrylýar. Onuň madde enjamlaryň binýady döwrü wagtlaşdyrylýar we ýokary hünerli işgärler taýýarlanyrlar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe türkmen halkynyň milli lideri Gurbanguly Berdimuhammedowyň başlangyjy bilen ýaýbanlandyrylan hemde hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow tarapyndan üstünlikli dowam etdirilýän toplumlaryň harby özgörtmeliň çäklerini, eskerliň we serkerdelen gulluk we ýaşaş şertleri ýygyderli gowlanyrlar. Ýaragly goýuşyň düzümleri iň häzirki zaman tehnikalar ýaraglar bilen öpçün edilip, olaryň eşine sanly tehnologiýalar ornaşdyrylýar. Harby hukuk goraýjy edaralaryň şahsy düzümi iň täze tehnikalar usatlyk bilen erkedýänlikleri, nazar we söwüşçiň taýýarlygynyň ýokary derejesini görkezmek bilen döwletimiz tarapyndan edilýän ýygyderli alydalary münasip jogap berýärler. Olar özleriniň borç
borçlaryny ýerine ýetirenlerine ýurdumyň howpsuzlygyny we çäk betewligini öpçün etmeň harby syýasy, harby ykdysady we harby strategik esaslaryny kesitleýän gorun şäherçetli harby doktrinanyň hukuk ýagdaýyndan maksatlarynyň we wezipelerinden ugralýarlar. Watanymyzyň we dünýäniň taryhynda hemişelik ýyt goýan beýik türkmen ogullarının ýoluny münasip dowam etdirjiler bolup durýan eskerler we serkerdeler söwüş telsimlerini we harby sunguty özleşdirýärler. Mukaddes tugumyz asuda asmanymyzda parlap, hakyky watançylyk, watanymyza çäksiz söýgü, halkymyzyň belin türejilik ruhy ýaly mezemez gymmatlyklary alamatlanýar. 33 ýylyň dowamyny ýurdumyz döwlet paýdagynyň aslynda özüniň täze taryhyny döredýär. Öňe gideşliň we gülläp ösüşiň ýol bilen anamly öňe gidip, belin sepkitlere ýetýär garaşy we betarap ösüşiň gaýtalanmajak nusgasyny döwlet hökmünde dünýäde ikrar edilýär. Oňyň betaraplygy, parahatçylyk söýçüligi, hoşnutlyk goňşulygy we netijeli halkara hyzmatdaşlygy döwlet siýasatynyň esasy uglary hökmünde ikrar eden ýurdumyzyň çyň goranlyk we ýurdun howpsuzlygyny öpçün etmek häsiýetine eýe bolan harby doktrinany durmuşa geçirýänligini bellemek gerek. Garaşylyk ýyllaryny ýurdumyzda betew harby bilim ulgamy döredildi. Onuň esasy wezipesi häzirki zaman tehnikalaryny we enjamlaryny dolandyrmaň, başarnyklaryny el alýan serkerdeleň ýaş neslini kemale getirmekden ibaretdir. Peýham paýhas ummany magtymly pragy şygar asyna geçýän şu ýyl uly üstünliklere beýsenýär. Şol üstünlikler bolsa halkymyzyň jewitligi, zähmet söýürligi, maksady okunlylygy netijesinde gazanylýar. Uly we şahatlykly bayram biziň her birimiz üçin aýratyn mana eýe boldy. Sebäbi ol özüne bir neçe ajaýyp taryhy wakalar jemledi. Dünýä edebiýatynyň altyn hazynasyny giren beýik akyllar şahyrymyz magtymly pragynyň doglangynyň 300 ýyllygy halkara derejede belenilýär. Ýurdumyzyň harby kuwwatynyň ýeke-tek bir maksada gulluk edýänligini aýratyn bellemek gerek. Şol maksat parahatçylygy potolandyrmagy, watanymyzyň howpsuzlygyny öpçün etmäge gönükdirendir. Çünki Türkmenistanyň harby doktrinasy diňe gorunç häsiýetine eýedir. Türkmenistanyň garaşylygynyň 33 ýylyk münasibetli berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne amal aşyrýan ägürt uly özgörtmeler, türkmen halkynyň bagtýarlygy hemde awadançylygy, watanymyzyň mundan beýlegan gülläp ösmek ugrunda hemişelik aladasy üçin tüýsürekden hoşallyk nişany hökmünde hökümet agzalarynyň adyny döwlet başlarymyza adyr ruwayaty öwürlen naýwaşy ahalteke bedewi sowgat berildi. Türkmen çapyk suwarlarynyň ýürüýüşi ýurdumyzyň mukaddes garaşylygynyň ýolu bilen belin sepkitleri anamly barýanlygyny alamatlanyrdy. Gadymety bolşalyk häzir günde ýurdumyzda ähli milli bayramlar beýişde bedewlen gatnaşmagynda geçýär. Olar halkymyzyň taryhyny we döwürlüň hemde nesilleň aýrylma baglanşygynyň janly nişanlaryny öwürli. Bugun biz türkmen halkynyň boýsunç hemde alham çeşmesi bolan beýişde bedewlen şöhratynyň täze belentliklere galýanlygynyň şaýady bolýas. Atüsünne hayran galyrjy tilsimleri ýerine ýetirmekde dünýäde meşhur bolan türkmen çapyk suwarlary ýürüýten maksatnama bilen çykyş etdiler. Meýdançyda Alparslanyň magtymlygynyň we meşhur ata-babalarymyzyň keşipleri janlanyrly. Olar barada hakyky ýüzýyllygyň dowamynda nesilden nesile geçirilýär. Häzirki zaman telekommunikasiýa we internet erişleriniň mümkinçilikleri arkaly dünýäniň durly ýurtlaryna ýaşaýan köp sanly watandaşlarymyz we beýleki döwletleriň ýaşaýjylary Türkmenistanyň bayramçylyk şahatlygyny göni ýaýlymda paýlaşmagy mümkinçilik aldylar. Baş meýdançydan milli ykdysadyýetimiziň ähli pudoklarynyň wekilleri geçdiler. Olar watanymyzyň garaşylygynyň nowatdaky senesine münasip zähmet sowgatlaryny taýýarladylar. Bayramçylyk ýürüýüşi milli ykdysadyýetimiziň pudoklarynyň her biriniň ýeten sepkitleri we üstünlikleri barada ýanglanýan söhbetleri bilen utgaşdy. Ykdysadyýetimiziň okunly ösüşi häzirki döwrüň aýdyň alamatyny öwürli. Gurmak we döretmek berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň baş şagardyr. Ýetilen belent sepkitlere ser salyp garaşylyň bütün dünýäde belent awraýdan peýdalanýan kuwwatly, okunly ösýän döwletiň ygtybarly benýadyny emele getirenligini anamda aýtmak bolar. Türkmen halkynyň günnügüriň beýik nusgawy şahyr hemde meşhur akıllary magtymly pragynyň eserlerini wasp eden berqarar döwlet baradaky köp asyrlyk arzuwy 1991-nji ýylyň güýzünde hasyl boldy. Hudşy ykbaly özgördici pursatdan watanymyzyň iň täze taryhy öz göz başyna alýar. Türkmenistanyň häzirki awadan durmuşy türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamyzyň başyna başlan hemde häzirki wagtda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedowyň başçylygynda ösünlikli dowam etdirilýän düýpli özgörtmeleň ajaýyp meýwesir. Döwlet adam çyndyr diýen insanperwer şygar bilen durmuşa geçirilýän giňerimli durmuş ugurly maksatnamalar netijesinde owalaryň we şäherleriň keşfi düýpli özgördi. Halkymyzyň bagtyar durmuşda parahatçylykda we asudulykda bagtyar ýaşamagy özüniň tutan ýerli zähmetiniň közerini görmek üçin ähli şertler döredildi. Ýetilen belent sepkitlere ser salyp garaşylyň bütün dünýäde belent awraýdan peýdalanýan kuwwatly okunly ösýän döwletiň ygtybarly benýadyny emele getirendigini
etmekli anamly aýtmak bolar. Ýurdumyzyň baş meýdançasyna dabarlar berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne, watanymyzyň häzirki bagtyar gününi we rowşan geljegine başlanan arkadaly gahrman Serdaryň ak ýoly bilen öňe atly aýdym taýly kompozisiýa bilen tamamlandy. Türkmenistanyň garaşlygynyň 33 ýylyna başlanan dabaralar köp öwüşgünli feýerwerk şugulany bilen tamamlandy. 28 sentýabrda ýurdumyzyň mukaddes garaşlygynyň 33 ýylynyň hormatyny halkara ahyltyka açylyk sport toplumynda bayramçylyk dabralary geçirli. Bu dabralara hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow gatnaşdy. Ahyltyka bedewlerini uluslarpa goýan kimde ajaýyp çapyk suwar bolan döwlet başdanmady asly maşgala däplerini dowam etdirip, milli açylyk budugyny değişe ähli meselelere hem ýeşe üns merkezinde saklaýar. Häzirki döwürde bu buduk döwri we tehnologiýalar bilen täzeşikli utgaşyklykda şöhretli milli däplerimiziň dowamatlylygynyn esasyny ösürilýär. Hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow ýol ugruna Arkadaş şäheriniň we paýtagtymyzyň hemde ýurdumyzyň ähli welaýatlarynyň öz boşlugy, halk döreçiliginiň we senetçiligiň aýratynlygy bilen tapawutlanýan giň erimli sergi bölümlerini synlady. Şu gedekki sergi mehriban halkymyzyň baý we köp ugurly taryhy medeni mirasyny, agrarlygynyň ýeti tekiniň aýdyn beýany urly. Sergide muzey gymmatlyklaryň görkezildi. Şeýlede toplumyň çäginde mehriban halkymyz üçin eksilme döreçilik joşgynyň çeşmesi bolup durýan meşhur ahyltyka bedewlerine bagşlanan sergi ýaýwanlanyrly. Halkymyzyň döreçilik zekini şekillendiriş we amaly haşam sunugatynyň ähli görnüşlerini öz aýdyn beýany tapýar. Häzirki döwrüň ustadlary hemmeleri hayran galyrýan ganatly bedewler wesp edýän ajaýyp eserleri döredýärler. Şol bir wagtyň özüni suratkeşlen we heýkeltaraşlan eserleri gözellük we padarlyk, dostlyk, watançylyk ýaly müdümi düşünjeleri alamatlanyrýar. Atlary gymmatly şaýtepleri bilen bezemekde we halkymyzyň ahyltyka bedewlerini uly söýgü bilen garaýanlygynyň aýdyn suwtuna basar. Her ýyl ýurdumyzda baş bayram hormatyny geçirilýän at çapyşyklary bayramçylyk urşgunlaryny hasam artyryp, döwürleň ara baglanşygyny hemde nesliniň dowamatlylыgyny, mehriban halkymyzyň gadymy milli däpleri agrarlygyny alamatlanyrýar. Soňra bayramçylyk at çapyşyklaryna badalga berildi. Ýygyder geçirilýän bu ýarışlar sportyň şu görnüşini wagt etmek bilen çeklenmän, eýsem sporty ýaşyr hem çekmege ýardam berýär. Gadymy döwürlerden bäri bayramçylyklarda we şanly senelerde ahyltyka atlarynyň çapyşyklaryny geçirmegi ata-babalarymyzyň köp asyrlyk däp desurlaryny agrarlygynyň nişany öwürli. Bu ajaýyp çäre asman atlarynyň gaýtalanmaça gözelliginiň we kämilliginiň beýanydyr. Ýurdumyz gadymy döwürlerden bäri atşynasyň ýeri dünýä merkezi bolup durýar. Häzirki döwürde bolsa biziň bedewlerimiz we çapyk suwarlarymyz şöhretli ata-babalarymyzyň iň gowy däplerini dowam edýärler. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow ýurdumyzyň mukaddes garaşlygynyň 33 ýyllyk şany tenet münasibetli bayramçylyk at çapyşygynyň geçirilýän pursatlaryny John Deere kompaniýasynyň Merkezi Aziýada strategik hyzmatdaşlygy ösürmek boýunça prezidenti Çabalykany kabul etdi. Wagt tapyp kabul eden üçin tüýsürekden hoşallyk bildirip, Çabalyka arkadaly gahrman Serdarymyzy şadlykly we ýakymly pursatlara baý bolan garaşlyk bayram bilen gutlady. Geljekki hyzmatdaşlygyň mümkinçiligi barada pikirleşmeleň başynda o bu hojalygynyň milli ykdysadyýetimiziň esasy puduklarynyň birdigi bellenildi. Ýurdumyzda bu pudugy döwri we tehnologiýalar ornaşdyrmak boýunça bir neçe taslamalar amal aşyrylýar. Söhbetdeşiň dowamyna geljek ola bilelikdäki taslamalar we olar ýerine ýetirmek ugulary kefiýetlenildi. Şeýlede pudug üçin hünärmende taýýarlamak meselesi hyzmatdaşyň möhüm ugurlarynyň hataryna görkezildi. Ahyltyka bedewleri dörli aralykdaky çapyşyklaryň ýedisinde ýynnamlygyny, çalatanlygyny, güç guwatyny we çadamlylygyny görkezdiler. Şunyň bilen baglanykda at çapyşyklarynyň diňe bir ören gyzykly bäsešik bolman, eýsem seýitler, tälimçiler we çapyk suwarlar üçin öz boşly synagdygyny bellemek gerek. Çünki ahyltyka bedewleri bilen ýeşemek aýratyn başarlygy we ustadlygy talap edýär. Gadymy döwürlerde bolşýaly bugunem ahyltyka bedewleri ähli halk dabarlarynyň bezegidir. Ýurdumyzda uly meşgullyga eýe bolan at çapyşyklarym ajaýyp ýelin ýuruk ganatly bedewlere syn etmege, şeýlede çapyk suwarlarymyzyň ustadlygyna münasip baha bermege mümkinçilik berýär. Soňra ýeňjileri sylagymak dabara suwally. Bäzäşikde iň gowy netijeleri görkezenler döwlet başdanmyda we gahrman arkadamyza ýurdumyzda açylyk sportuny höwetlendirmek we ösürmek barada hemme taraplaryň ala edýän üçin tüýsürekden hoşallyk bildirip, özleriniň sport ustadlygyny ýokarlandyrmak, at çapyň şöhretli milli däplerini aýygly saklamak we dowam etdirmek üçin ähli tagallalar etjekdiklerini ananyrdylar. Watanymyzyň garaşlygynyň 33 ýylyna başlan geçirilen bayramçylyk çapyşyklary türkmenistanylylara we ýurdumyzyň mehmanlaryna ýatdan çykmajak täsirleri hemde şadlykly pursatlary peşkeş berdi. Bayramçylyk ýarışlary ahyltyka bedewleriniň öz hoşlugy waspyny öwürli.
Edewlerimize mehriban halkymyzyň durmuşyny we taryhyny möhüm orny eýlep, häzirki wagtda berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň aýdyň nişandary bolup durýar. Döwlet başçylarymyz Serdar Berdimuhammedow ýoly guruna bayramçylyk görnüşine bedelen Aýgöýlüň öňlerine ýabaňlanyrlan çykyşlary synlady. Şu günler ýurdumyzyň we halkymyzyň durmuşyna möhüm ähmeti bolan mukaddes garaşlygymyzyň şaly tenesini dawarlandyrýan giň möçürli çäreler şatlykly wakalary besenýär. Ýerine ýetirlen joşguny çykyşlarda türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyzyň ýurdumyzyň awadançylygyny hemde halkymyzyň bagtyar durmuşyny öpçün etmek boýunça başlangyçlarynyň häzirki wagtda Arkadaly Gahrman Serdarymyzyň parasatly başlanlygyny üstünliklere besenýänligi öz beýany tapýar. Gahrman Arkadamy tarapyndan başlanıp, hormatly prezidentimiziň başlanlygyny üstünlikli durmuşa geçirilýän özgörtmeler siýasatynyň netijesinde häzirki wagtda halkymyzyň taryhyny dowamyny döredin, milli gymmatlyklaryny öwrenmek, olary dünýäde giňden wagt etmek hemde geljek nesillere ýetirmek ugruna giň möçürli ýaşar anyp barýar. Hepden dowamyna möhüm wakalar hormatly prezidentimiziň il ýurt behwetli döwlet ähmetli ýaşarynyň rowaşanýanyny watanymyzyň ähli babatda ýokur depkinlerde ösýänligini äşkar etdi. Hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň oba hojalygyny döwpli galkynşy edýän berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ýurdumyzyň oba hojalyk podany mundan beýlägem ösürmek, ene topragyň hasalylygyny artdyrmak, bereketli türkmen topragyndan öňýän dygmatlyň görnüşlerini hasam köpeltmek ýaly tutumly ýaşar özüniň oňat netijesini berýär. Munyň şeýledigine Balkan welaýatynyň ýereýleriniň esasy azyk önümleriniň biri bolan ýazlyk soğuny ösürip ýetişdirmekde gazanýan netijelerini de görmek bolýar. Hormatly prezidentimiziň ýurdumyzda azyk önümleriniň bolşulugyny döretmek, bazarlarymyzda gök, baksa, mewe we beýleki önümler bilen dol üpçün etmek, şeýle hem owajalyk önümlerini ilatymyzda elýeterli bahalar bilen ýetirmek baradaky talaplaryna münasip ähmetler bilen jogap berýän Balkan welaýatynyň kärendeçi ýereýleri Şuýul Garawum derýasynyň boýlaryndaky meýdanlarda beýleki owajalyk ekinler bilen birlikde esasy azyklyk önümleriň biri bolan soganyň bol hasylyny östürip ýetişdirdiler. Ulaýatyň kärendeçi Baba daýhanlary Pähim paýgat ummany magtumuly Praga ýylynyň geçen ýaz aýyny azyklyk soganyň bereketli görnüşini ekip, ondan bitkinlik hasyly kemale getirdiler. Owajalyk önümlerini ösürip ýetişdirmeň ustady hadaplanýan ulaýatyň Baba daýhanlary şu günler soganyň bol hasylyny ýyna almak işlerini ýokary depkinlerde alyp barýarlar. Ulaýatyň ekin meýdanlarynda azyklyk soganyň bol hasylyny ýygnamak işleri Gyzlar we Etrawynyň Goş daýhan birleşiginde guramaçylykly ýola goýuldy. Daýhan birleşiginiň ekin meýdanlaryna ýetişdirilen ýazlyk soganyň her hektaryň hasyllygynyň 80-85 sentlerden geçmegi hasda buýsunçlydyr. Şu günler ekin meýdanlarynda toplanan sogan hasylyny ýygnap, ak bazarlarda halkymyza ýetirilip durulmagy hem göwnüze ýola goýuldy. Giň gödetme udap gidýän bereketli meýdanlardaky sogan hasyly welaýatyň Baba daýhanlarynyň çeken asylly ähmetleriniň ýerine düşýändiginden habar berýär. Türkmenistanyň halk maslahatynyň Nowatdaky mejlisinde kabul edilen kararlarda çözgütlerden ruhlanan Balkan welaýatynyň Baba daýhanlary halal ähmet çekip, ata watanymyzda azyk bolşulugyna münasip goşunt goşmagy döredip berýän giň mümkinçilikler üçin Gahrman Arkadamyda hemde Arkadaly Gahrman Serdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne milli gymmatlyklarymy miras galan nusgulyk hünärleri geljek nesillere öwretmek we halipa şagirdlik ýoluny dowam etdirmeklige uly üns berilýär. Munyň özi 5000 ýyllyk taryhy bolan halkymyzyň dörli döwürlerdäki ýaşaş durmuş derejesini öwrenmäge mümkinçilik berýär. Bu wagtda usatlyk bilen gaýalan keşdelen, örlün alajalan we öz ähmetini ýetirmän gelýän beýleki el işleriniň önümleri bellenmäge degişidir. Daşoğuz welaýatynyň bolumsaz etrawynyň gelen gyzlary el işleriniň we dürli görnüşli bezek önümleriniň ençemesini taýýarlamagyň hötdesinden gelýärler. Çeperelli gelen gyzlaň arasyny ene mamalardan dowam edip gelýän tikinçilik kärini arka dowam etdirýänler de bar. Bu ýerde tikinçi gelen gyzlaryň usatlyk bilen eden el işlerine raýatymyz tarapyndan ul isse bildirilýär. Daşoğuz çeperelli gelen gyzlar milli däplemede şu günki aýratynlyklar bilen baglanşdyryp, guramanyň hemde beýleki el işleriniň soluk görnüşlerini taýýarlamagyň hötdesinden gelýärler. Pähim paýgas ummany magtumuly Praga ýylyna da ezber gelen gyzlar türkmen milli el işlerini ýokary derejede öňürmekde netijeli işleýärler. Bu orada halipa şäherlik ýoluna aýratyn üns berýärler. Halk arasyny gurama bilen baglanşykly dürli ırym inançlar hemma maşgalada ogul öýlenirip gyz çykarlanna gurulyp maşgala bolsun diýilen ırym esasyny gurama düşekçileri, körpeçeleri, ýassyklary, el bukçylary, gurama saçak soğuk tökmünü verilipdir.
Hormatly prezidentimiz yurdumyzda milli gymmatliklarymyzy ösdürmäge, medeni mirasymyzy ýaş nesillere öwretmek üçin ähli şertler döredip bermäge giň ýollar açýar. Muň özi bugun Daşoğuz welaýatynyň owularynydyr, şäherlerini il işlerini münasip dowam ediji, eli hünärli gelin gyzyň milli buýsanjyny, öz kesipkärini bolan söýgüsini ýene bir gez artdyrýar. Milli libaslar tikmek hemde beýleki el işleri bilen meşgullanýan gelin gyzlar halkymyzda gadymdan gelýän halipa şähertlik ýolunu dowam etdirip, öz hünärlerini ýaşlara da öwredýärler. Şeýlelikde enamamalardan dowam edip gelýän bu gadymy käri nesilden nesile geçip dowam bolýar. Elleri hünäri ussat gelin gyzlar milli gymmatliklarymyzy ösdürmekligi, döredilýän giň şertler üçin gahrman arkadagymyza hemde arkadagly gahrman serdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar. Hormatly ýeşler, häzir bolsa gepleşigimizde hepden dowamyna garaşylýan howa barada ýurdumyzyň giderimçiligi barada gullyk tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýär. Salam elik edýärler, hormatly ýeşler. Bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly senanamasynyň meýdan dogry dowam edýär. Mähriban adamlar gelingen bolsa sentýabr aýynyň 30-ndan oktyabr aýynyň 6-syna çenli hepden dowamyna ýurdumyzyň welaýatlaryny hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanyşyp bolalım. Yani gelecek haftanın başında ve ikinci yarımında yurdumuzun çayını Demirad Kunahtar'dan çayıl hava akımının araşma neticesinde diyarımızın Balkan, Daşoğuz ve Levap velayetlerini yağışın yağmağını şeýle de havanın gece gündüz temperaturlarının donluk ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Hasta qaýgy. Yurdumyzyň Balkan welaýatyna üýtgap duran bulutly hawa bolup, hepden ikinji ýarymyna ýagyş ýagar. Gün ortagyny ogurdan Demirad Kunahtar'a orny etgedýän tezlik sekundda 8-13-den 12-17 metr ýetýän şymalyň smoýny hemde hawanyň temperaturasynyň gecelerine 11-16 gradusdan 20 gradusçyn maýyl, gündüzlerine 31-36 gradus, welaýatyň kenary etraplaryna 22-27 gradus maýl bolmagyna garaşylýar. Diyarımızın Ahal welaýatyna az bulutly, hepden ikinji ýarymyna üýtgap duran bulutly hawa bolup, gün ortagyny ogurdan Demirad Kunahtar'a orny etgedýän tezlik sekundda 7-12-den 12-17 metr ýetýän şymalyň smoýny hemde hawanyň temperaturasynyň gecelerine 9-14 gradusdan 20 gradusçyn maýyl, gündüzlerine 20-26 gradus maýlyn 37 gradusçyn ysy bolmagyna garaşylýar. Yurdumyzyň Mary welaýatyna az bulutly, hepden ikinji ýarymyna üýtgap duran bulutly hawa bolup, gün ortagyny ogurdan Demirad Kunahtar'a orny etgedýän tezlik sekundda 7-12-den 11-16 metr ýetýän şymalyň smoýny hemde hawanyň temperaturasynyň gecelerine 8-13 gradusdan 20 gradusçyn maýyl, gündüzlerine 20-25 gradus maýlyn 37 gradusçyn ysy bolmagyna garaşylýar. Diyarımızın Levap welaýatyna az bulutly, hepden başyna üýtgap duran bulutly hawa bolup, ýagyş ýagar. Gün ortagyny ogurdan Demirad Kunahtar'a orny etgedýän tezlik sekundda 8-13-den 11-16 metr ýetýän şymalyň smoýny hemde hawanyň temperaturasynyň gecelerine 7-10 gradusdan 19 gradusçyn maýyl, gündüzlerine 20-26 gradus maýlyn 37 gradusçyn ysy bolmagyna garaşylýar. Diyarımızın Daşoğuz welaýatyna üýtgap duran bulutly hawa bolup, hepden ikinji ýarymyna ýagyş ýagar. Gün ortagyny ogurdan Demirad Kunahtar'a orny etgedýän tezlik sekundda 8-13-den 10-15 metr ýetýän şymalyň smoýny hemde hawanyň temperaturasynyň gecelerine 6-11 gradusdan 16 gradusçyn maýyl, gündüzlerine 19-24 gradusdan 30 gradusçyn maýl bolmagyna garaşylýar. Paýtagtyň Aşgabatda az bulutly, hepden ikinji ýarymyna üýtgap duran bulutly hawa bolup, gün ortagyny ogurdan Demirad Kunahtar'a orny etgedýän tezlik sekundda 10-13-den 14-16 metr ýetýän şymalyň smoýny hemde hawanyň temperaturasynyň gecelerine 11-13 gradusdan 18 gradusçyn maýyl, gündüzlerine 23-25 gradusdan 36 gradusçyn maýl bolmagyna garaşylýar. Hormatly ýeşler, ýurdumyzda sentýabr aýynyň 30-na magnit gaýdasynyň gowşak gaýdaýda saklanmagyna garaşylýar. Mähriban adamlar, siz sentýabr aýynyň 30-ndan oktyabr aýynyň 6-syna çenli hepden dowamyna ýurdumyzyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan hawa maglumaty bilen tanyşyp bolyňyz. Edil watandaşlar, güýs basyna hawanyň derejesiniň üýtgap durýanyny nazara alyp, pasyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk düzgünlerini berjaý etmegine maslahat berýär. Bular berjaý edilse, ýylyň islenlik pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz.
Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlary gepleşmede jemleýät berkarar dowlatyň täze ýamynyň galkynşy döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ösüşür we senýäp. Ähli ösüşlüň ödününü bolsa halkyň behbidi bar, çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoşlaw bolan edidileşer. Ene mehriban vatandaşlar, biziň ýagny ikinji süýjülük tortymyz bolan mahmal tortymyza başlaýar. Ene mahmal tortymyzyň çöre taýýar boldy. Nähili nähili ýagdaýda başlamak? Inni näşeýle goýýas, ýöri toşun ýaly kanditer dilimizde gagy diýär, ýöri to kanditer marketlemede satylýandyr. Çöregimiz goýýas. Şekerli suwumyz sepýär, özüňize gora. Soňra ýer tudanamy alýar. Bölýär. Ýa-ni mahmal tortymyzy biziň miwelerimize moşýar. Hawa, yer tudanamy alyp şeýdip odanlap goýýas. Doğrulukda şunu ähli bir grasyna goýmaly bolýar. Hawa, şeýtene. Şoňçyn sowadyjymda soň doňdurýas özümiz. Bunu doğru goýup bolansoň sowadyjyda goýmaly bolýar. Hawa. Eýäbi odança durar ýaly. Soň açsalar beremedi. Inni şey sirli krem var. Sirli krem var. Doğru, ýa-ni yer tudanamy goýandan soň peynir krem üstüne uýmaly bolýar, tamam? Hoş, patlanar, owadanlar. Goýýas. Inni arwalymy, şo üç kaşyk taňan berer ýaly. Üstüne. Muny göçen bilen özüňiz isleňize görä goýup bilersiňiz. Özüm birden süýji esleýän odama köpmeçerde, eger bir süýjülük az bolsa özüňi az meçerde uýup bolýar. Hawa. Inni ikinji gatymyzy. Çöregimiz goýar ikinji gat. O ikinji gat çöregimiz goýar. Ýene şekerli suwumyz sepýär. Inni ýene alajyk şu kremden goýar. Peynirli kremden ýene goýar. Şu çöregimizden ýöri odal taýynan goýulan çörek own tomudy. Owadan noçy. Şular ýaly görünüşde bir şey, ýani owrad ýaly. Hawa, owrad ýa. Mahmal tortymyzy mahmala meňdäp durar ýaly. Ýam ady bilen baglanşyk bolýar. Ady bilen özü öňünden aýdylan. Ülçämdi. Goýýar. Ne görýänler mähre, ýam biziň şu mahmal tortymyzda belleşiňiz ýalyp, hakykatdan bir ýanky owradylan çöregimiz bir mahmaly meýdap dur. Oňandasyndan elbetde ýam iki sanak bir miwelerimiz we ýa-ni yer tudanamy şeýleki ülçäme. Elbetde mehriban vatandaşlar, edibirleşlerden her ýerde şular ýaly bir görnüşde ýöri bir kanditer önlerini görende özüne pikir dörýärdi. Şular ýaly togulak görnüşde nähili taýýarlaýardylar, nähili şular içinde bir miweler bolýar diýip. Ine mehriban vatandaşlar, hemem öz islegim, hemem sizem özüňizem şular ýaly bir kanditer önlerini gyzyklanma öldürýärsiňiz. Ine biziň balary kanditer önleriniň baş aşpady, mähre şular ýaly görnüşde mahmal tortyny taýýarlady. Mähre bir näçe kanditer önlerimiz bar da, togulak görnüşde. Olaram eder şular ýaly görnüşde taýýarlanýar. Hawa. Emesçi gaýap esasyna taýynlanýar. Togulak görnüşini edilýär. Mehriban vatandaşlar, edibirleşler, biziň birinji tagamymyz bal arly Snickers tortymyz, şeýleňden ikinji tagamymyz mahmal tortymyz.
taýar boldy. Indi gerek 3-nji tortymyz, ýagny üljel tortymyza başlaýar. Nähriwan atanaslar edidileşe biz gepleşigmeli. Siziň bilen dowam edýär, bizden daşlaşmak, biziň bilen galyň. Nähriwan atanaslar, indi biziň 3-nji tagamyz bolan üljel tortymyza başlaýar. Indi ýanky çöreğimiz, şondan gerekli bolanlarynda kesip aldyk. Äsler ýaly görnüşdi. Şöyle görnüşde. Indi biz beýle başlaýar. Ine şular ýaly gaýmakly şokoladymyz. İçine gerekli meçherde guýýar. Eger bir şokolad köp bolmak isleýän müşterilerimiz bolsa, onu artdyryp bolmaly ösden göre, dogry? Ösden göre, eger öýde etmek isleseňiz, ösden göre. Ine üljemiz goýýar. Nähriwan atanaslar, biziň üljel tortymyzyň niýetinde bir ülje waka diýip mene hälener gyzyklanýardy. Eýsem hal bele gaýratçylygyna aýratyp ünsürlik şu ülje goýulanyň sebäpler, ýagny ülje tort adyn alýar, dogry? Dogry. Indi şunu goýýar. Üstüne. Ne? Goýadylan süýdümi. Indi goýadylan süýdümi, ýagny üstüne goýulýar, dogry? Indi bereňmeden. Şunu goýadylan süýdümiden şeydir. Goýýar. Indi maňyzlanmaly. Berek goýýar. Hem üljeli, hem maňyzly. Hem şokoladly. Hem şokoladly, dogry bilýäňiz. Mähre, diňe bir konditor önümlerini taýarlandy däl, eýsem bir haýsy tagamlar taýarlandy, şoň bede gaýratyny ünsürmer sebäbi. Şol bir diňe bir içiniň tagam bilen baglanyşyk däl ýan bir gelýän müşteriler, islenip adam şol bir ýan tagamynyň bir daş görnüşine teredende, ýagny özüne çekmeli. Elbetde bu arada biziň bir ýan körpüje jigilerimizde bir istek ýok, çagalarymyza şonu bir has tagamy ýydirmek üçin biziň ýöretde alımlarımız nähil edýän eken, ýöretde bir tarelka goýanlar, şo gapda şekilçikler ýasap goýar. Onuň ýanky çagadyk şo şekilçi gyzyklan iýe. Ine edilsin hem şo bir has bir adamlaryň istäsini açmak üçin, bir özüne çekdirmek üçin sen bede gaýratlygyny ulutlar ýaňat. Ne? Görýän bolyn biziň 3-nji tagamlar taýýar bolýar. Ine 3-nji süýjülüğimiz üljel tortymyzdan taýýar boldy. Ine staýda mähtäm bir tora göresim gelýär. Esasen aýratçynyň üstüne kremler goşuly, dogry dämi? İçen bir aýratçyn taýýarlandy. Ine şoň esasen bir konditor önümlerini, ýani tortymyza bir ýanky kremleri aýratçyn tagam berýärmi, esasen bir çöregini aýratçyn tagam berilýärmi? İkisem berýär. Hertiniň bir öz aýratçyny bolýar. Her bir süýjülüň aýratçyn sırlary bolýar. Şeýlelik bilen hem 3-nji tagamyzdan taýýar boldy. Nähriwan atanaslar, edidileşen tamaşa edýän bolsaňyz, biziň ýagny balary konditor önümleriniň baş aşperi Mähriň taýýarlamagyna üljel tortymyzdan taýýar boldy. Nähriwan atanaslar, edidileşler, gözel paýtagtymyz Aşgabat şäherimizde ýerleşýän balary konditor önümleriniň baş aşperi Mähri Ruwaneliýewaň taýýarlamagyna ene süýjülüklerimiz de taýýar boldy. Mähri şular ýalyk bizi kabul edip, şular ýa bir ajaýyp süýjülükler taýýarlap berenigde ödürjük topamyň adyndan köp sag bolsun aýdýar. Köp sag bolun, şüpürfetden peýdalyn. Bize işlemäge, bir näçe tagamlar döretmäge, bir näçe mümkinçilikler döretip berýän türkmen halkynyň milli lideri, Gahrman Arkadagmyzy. Arkadagly Gahrman Serdamyzy köp sag bolsun aýdýar. Gahrman Arkadagmyzyň, Arkadagly Gahrman Serdamyzyň janlar sag ömürler
köpla onun mähre. Bilemsiň arzuwlaryňyz orşulýar, elmydama täze süýji önlerini, süýji tagamlaryň ýyly bol bolsun, elmydama alyp barýan işleriňizde ulysynlyklar ýar bolsun. Tamam. Nähriban watandaşlar, indi orada gepleşiňizden iň bir gyzykly ýer gelip elbetde taýarlan süýji önlerimiziň tagamyny dadyp lezzetini zeýtirme pursatymyz ýetdi. Bizden daşlaşmaň, biziň bilen galyň. Biz orada gepleşiňizde süýji tagamlarynyň lezzetini size ýetirýär. Nähriban watandaşlar, anha gözel paýtagtymyz Aşgabat şäherimizde ýerleşýän balary konditor önümleriniň baş aşbedini taýarlamagyna ne tomaşa etişimiz ýaly balarly snickers tortumyz, şeýlegen üljel tortumyz, mahmur tortumyzyň taýarlanyş pursatyna tomaşa etdiňiz. Indi bularyň tagmyny datma pursatlaryna gelip ýetdi. Stahla açyk bolsun. Sag bolun. Mehriban watandaşlar, anha bal arly snickers tortumyz diýsem o süýji bolupdyr. Elbetde ýanky taýarlan çöregimizde magzydan tagam syňyp, gaýmaň tagam syňyp, has dogrusy şokoladly gaýnadylan süýdümiziň tagam syňyp bir has süýji bolupdyr. Az lezzetli bolupdyr. Mehriban watandaşlar, şu ajaýyp tagamyň taýarlaş pursatyna tomaşa etdiňiz. Elbetde maşgaly ojaklaryňyzda taýarlap taçaňyzyň bereketi bolmagyny tüýsüreňizden arzu edýän. Geliniňni ikinji süýjiligimizin tagamdary. Nähriban watandaşlar, mene dogrusyny aýtsam, üljeli tortumyzyň tagamy näme getirjegimi bilemok. Inha görüşimiz ýaly ýanky çöregiň arasyna garlan üljämiz çöregi siňip agamy şeýlegem ýanky magzylar bilen bar birlikde jemlenip ören lezzetli bolupdyr. Elbetde ýanky beýlep geçişimiz ýaly ha biziň taýarlan süýjiligimiziň taýarlanyş pursatyna tomaşa etdiňiz izlerlikde dogrymy? Elbetde şu ajaýyp tagamy maşgaly ojaklaryňyzda taýarlap görmegi maslahat berýän hökmany ýagdaýda taýarlap görüň. Nähriban watandaşlar, indi burada üçüncü tagamyz adam ütköşüp, ödem ütköşüp. Mahmur süýjiligimiziň tagamdary. Ine iki tortumyzyň tagamynda atdyk. Indiki edek mahmur tortumyň tagamdary. Nähriban watandaşlar, ştaýda bir zat berlätim gelýär. Elbetde bizim oturan ýerimizde balary konditor önümleri. Elbette balar konditor önümlerinin ady bilen baglanyşykly ýeri. Şu üstan süýjilik tortumyzda da iň esasy näme aýratynlygy bar. Dogrusu näme aýratynlykda tagamyny bol berýän zat arwalyň tagamy. Ine bir-birinden lezzetli süýjiliklerimizin her birini lezzetini size näme getirjegimi bilemok. Ha biziň görüşimiz ýaly adam ütköşüp, ödem ütköşüp mahmur tortumyz. Ýanky biziň miwelerimiz bolan üljek, ne görüşimiz ýaly yer tudanan tagamy galy berdi, ýanky garlan kremlerimiz bilen jemlenip çöregimizde siňip ören süýji bolupdyr, ören tagamy bolupdyr. Nähriban watandaşlar, şu ajaýyp süýjilik tagamlaryny maşgaly ojaklaryňda taýarlap biziň Türkmenistan döwletimiz toý bayramlaryna, doglanmalarynızda, uly maşgaly ojaklaryňda toýlayan her bir toýlaryňyzyň taçaňyzyň bereketi, bede bolup durmagyny tüýsüreňizden arzu edýän. Nähriban watandaşlar, eli diýerler, anha daatly süýjiliklerimiziň, tortlarymyzyň tagamyny daatdyk. Biz bolsa öz dörejilik toparmyzyň adyndan balary konditor önümleriniň agdy bir işgärlerine köp sag bolsun aýdýar. Elmydama döredýän tagamlar bol bolsun. Şular ýaly owadan zamanamyzda her bir tagamlary biziň maşgaly ojaklarymyzda Türkmenistan döwletimiziň ähli toýlarynyň bede bolmagyny tüýsüreňizden arzu edýär. Şeýle ýaşy arzularymyz bilen
Bizi şular ýaly owadan yerlerde medeni dins alış merkezlerine, restoranlarda, kafelerde bir näçe mümkinçilikler döredip berýän. Türkmen halkynyň milli lideri, peder ýolunu dowam etdirýän arka dagly gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag başlarynyň il bähwetli, ýurt ähmiýetli alyp barýan işleriniň rowaj almagyny arzulap, aşpezden aty gepleşigimiziň bu gezek sanyny geçirip turýar. Gepleşigimiziň inlik sanlaryny görüşýänçek hoş sag bolun. Hormatly watandaşlar, şunun bilen ýaşlyk teränimiň agdy bir dörejlik topary şu günlükçe öz işini jemleýär. Berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynyşy döwründe biz size diňe üstünlükleri arzu edýäs. Bize dörejlikli zähmet çekmäge uly mümkinçilikleri döredip berýän gahrman arka dagly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýas. Hoş, sag bolun, giýjäňiz rahat bolsun.